Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar. Janyňyz sag, nesip edenden maşyn bazara da geldik. Bugün dostlar siziň ýazanyňyz ýaly hesap e, siziň ýazyşyňyz ýaly haýsy maşynlary obzor edin we bahaladaýyn diýen sözüme ýazyşyňyz ýaly dostlar oňa görä obzor etýän nesip bolsa Daşoguz maşyn bazaryndan İki bazardan bäri gelemok dostlar. İşler bilen el degenok. Ya işim çıktı. Ya toya gittik. Köyden daha videoları görendirsiniz. Şun ýaly da o yana bir yana e, biram işler, magazin işleri. Şu taýda aýdyp geçmeli zadymam e, bizim sponsorumuz bilýäňiz Prada egin-eşikler we aýakgaplar dükany aşakda belläp geçjek adreslerini, nomerlerini. Baryp görüň dostlar, egnimdäki geýimlerim şo Prada egin-eşikleriniň e, geýimleridir dostlar. Arkaýyn baryp alyp bilýäňiz, kaçestwini gowy ýagdaýda egin-eşikler we aýakgaplar dostlar. Nesip bolsa, e, maşyn bazara gireris. Elden geldigiçe video çekeriz, obzor ederiz. Bahalarız dostlar. Devam edelim. Maşyn bazar gaty gowy gaýnaýar dostlar. Biraz geç geldim. Geç geldim ama Eýýäm işler bilen. Saat 11 değil. İşlerken açılmalı, açılmalı magazin. Onun için gaty kyn. 11-12-de öýe gelýän. Aňsat däl irden turmak. Hä. Nesip bolsa Abzor eteceğiz. Çekten başlayalım. Toyota Camry babuçka dostlar. Yılı 2001. Motoru 2-2'lik bakasam 9500 dolar diye dostlar. Deyim ýagdaýy barmy? Yok, deyim yok. Deyim yok diye galanını görýäňiz dostlar. Ine babuçka, babuçka soraýarlar. Size gelsin. Laboy e, rodnoy mu? E, rodnoy diye görýäňiz. Galanını görýäňiz dostlar. Şu taýda biziň gapylar görýäňiz ine. Katalog sidenýalar arassa gene. Mata sidenýa torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Be aşak ýagdaýlary e, arassa görýäňizmi? Kondisioner işläp dur gaty gowy. Arassa gene. Probek näçe? 280 mil. 280 mil. 280 mil milde diye dostum. Aşakları dikilen mi ya? Ha, bunlar dikilip koyulan öýtden. Bunlar dikilip koyulan yine. Yine. Bunlar dikilip koyulan. Bunu Google deyip bunu patsive edipdirler de. Owadan. Yine. Arası. Bagaj tarapı. Ne mi bu? Zavoddan kelganda bo'lib. Ha, zavoddan keldi mi bu? Ha. Ha. Zavod mana bu kechalar ham bor. Ha, zavoddan keldi. Yine. Mana aşağıdan ko'rsan. Oo yine. Yine gördünüz dostlar. Galandan özüňiz görýäňiz ussa. Ussa bilen. Meni. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. We munuň 2.4-lük motoryna serediň. 2.2 mi? Ha, 2.2. 2.2'lik. Be, näme motor diýilýär bu? 5S. 5S. Gaty gowyny. Dowam edelim. Toyota Camry Lisiçka dostlar. Ee, ýyly e, 99 motory 2.2 bahasam 8000 dollar dogrymy? 8000 dollar ine dostlar. 2.2'lik motor. Lisiçka ýöne bu. Ola babyçka da görýäňiz birinji bulam lisiçka ine. Deyim ýagdaýy näli muň? Ýok diýä galanyny görýäňiz dostlar. Eýesinde bar diýä deyim. Ine gapylar, patolog, sidenýalar. Kalbide görýäňiz ine. Probek näçe munda? Probek 160 müň ine. E, bu gepde eýesinde barmy degim muň? Ha, maşynda ýok ýaly. Boldy. Ine lisiçka. Ikilik motor görýäňizmi? Bärde babyçka ine lisiçka. Iki sany owadanca lisiçka babyçkalar dostlar. Bu maşynlara gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ve iki ikilik motor görýäňiz. 2 2 dogrumy? Dowam edelim. Toyota Yaris dostlar, ýyly 2012, motory 1.3-lük, bahasam 7500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska, birinji eýesi, ýagny Daşoguzda münülen maşyn diýýär. Galanyny görýäňiz dostlar, gapylar, potolok ine, sidenýalar, mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy, şu Yaris'in torpedasyna seretsenize muny. Ortada neme ýene. Be, avtomat korobka. Hemme zat işleýär. Ey, neme probek näçe munda? Probek bilmeýän abi. 165 müň probek. Kilometrde eken dostlar. Ýene. Be. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaž tarapy. Ýene. Arassaja bagažam bar. Kraska ýok. Kraska degmedik diýen. Ýene. Ýene dostlar. Motoryny görýäňiz, bir üçlük motor. Hemme zady ýerinde. Kondisioner işleýärmi? Paket full. Kondisioner işleýärmi? Don don. Don. Çotki, DVD motor. Kondisioner hem işleýär, hemme zady bar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Yaris dowam edelim. Lexus LX 350 dostlar. Ýyly 2008, motory 3 ýarymlyk, bahadam 13500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Meň adymdan gelsedem skidka ba. Dogrumy? Ha, skidka ba. Hawa. Ýene bu äýnekli oglanam aljak bolýan diýýär ýene. Näçe aljak bolýaň? Sora, sora bir. Görjek bolýaňmy? Aha, gowmy? Degim ýagdaýy ýok diýýär, rodnoý kraska dostlar, galanyny görýäňiz. Gapylar, potolok lýuk bar görýäňiz, sidenýalar. Özüniň rodnoý sidenýasy diýýär dostlar. Ýene. Torpedasy ýene. Probek näçe munda? Probek näçe? 178 müň probegi bar dostlar ýene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy ýene. Görýäňiz. Ýene. Bir bärde motoryny göreliň. V6 motor Lexus ýene. Üç ýarymlyk motor dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Corolla dostlar, ýyly 2011, motory 1.8-lik, bahadam 8000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, kraskasy osvežit edilen. Degim ýagdaýam arka şul gapydan dostlar. Şu tarapdan. Başga problemasy ýok maşynyň. Osvežit edilen. Salona geçeliň. Gapylar torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. Potolok ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa, ene. 8000 dollara. Degim şu taýdan diýýär dostlar, şu taýdan degim. Görýäňiz ine. Şu taýdan degim, başga ýerden degim ýok. Gapylar ine. Görýäňiz ine. Diska ýagdaýlary, bagaj tarap. Ine, bagaj tarapyndan görýäňiz. 8000 dollara görüň galanynam. Bu sostoýaniýasini normalny birazrak çykdaýjysy bar diýmeseňiz. Galanynam görýäňiz. Meň adymdan gelseňizem birazrak skidka bolar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Maşyn bazar gaýnaýar dostlar. taýda aýdyp geçmeli zadym Prada egin eşikler we aýakgaplar dükany bilýäňiz biziň sponsorymyz. Egnimdäki egin eşiklerim Prada egin eşikleriniň eşiklerini geýýän dostlar. Aýakgabynam, aýakgabymam görýäňiz Prada egin eşigiňki. Şu taýda nomerlerini, adreslerini goýup geçjek dostlar. O taýdan bir aýlanyp geçersiňiz diýen umytda men. Kaçtwinli we gowy ýagdaýda geýimleri bar dostlar. Näme diýýär? Obzora dowam edelim. Lexus ES 250 dostlar, ýyly 2021, motory 2 ýarymlyk, bahasam 23 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy şu tarapdan dostlar. Win kodda görersiňiz ony. Başga näme? Kraskasy garadan aga geçen, başga problemasy ýok. 23 müň dollar diýýär dostlar. Ýene salona geçeliň. Gapylar patolok lýuk bar görýäňiz, sidenýalar gara sidenýa. Torped ýagdaýyny görýäňiz ine. Probek näçe bärde? 96700 näçe kilometrde dostlar görýäňiz. Link kody bärde. Link kodundan görüň özüňiz. Nähili sostoýanýada. Ýene gapylar. Iç ýagdaýyny görýäňiz. Bärde ýene. Widini görýäňiz ýene. Diska ýagdaýlary. Bu maşyny görýäňiz ýene. Bagaj tarapy. Ýene. Yes 250 dostlar. AVD diýen. AVD. Bu deyimi öň tarapyndan galandan görýäňiz dostlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Gyzyklanýanlar üçin dostlar. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry babyçka dostlar. Ýyly 2001 motory 2 2 2-lik bahasam 8000 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaý ýok. Galanynam görýäňiz dostlar ýene babaçka. 2001-iň babaçkasy. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Salona geçeliň. Gapylar, potolok lýuk bar. Sidenýalar geýdirme dostlar. Torpeda ýagdaýy ýene görýäňiz. Ýene 8000 dollara babaçka. Bagaj tarapy. Ýene. Hemme zady ýerinde diýýär muny hiç neme edilmedik diýýär. Ýagny bejerilmedik diýýär-de. Garoçi, ýene. Şu taýynda bir zatlar näme bilmedim ýöne ussalar özüňiz görüň ýene. İki keylek. Yine. Motor yine. İkilik motor. Bu babyşka gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota babyçka dostlar. Dowam edelim. Türkiýeden Tmcell we Wi-Fi işini etýäs. Bahalar şu taýda iki gapdalda goýup geçjek. WhatsAppdan habarlaşsaňyz amatly we tiz ýagdaýda geçirip berýäs dostlar. Janyňyz sag bolsun we obzora dowam edelim. Nissan Pathfinder dostlar, ýyly 2001, motory 3 ýarymlyk, bahasam 8000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska dostlar. Ine size Pathfinder. Balyga sürmäne gowy maşynlaryň biri dostlar. Ne tolko balyk, gumuň maşyny şul. Gum diýdi, dag diýdi, düz diýdi. Şularyň e, ýöreýän maşyny. Ine Pathfinder. Gapylar, patolok, lýuk bar görýäňiz, sidenýalar. Ine. Torpeda ýagdaýy. Ine. Avtomat korobka. Probek näçe munda? 13 müň probegi bar. Çota gapyny çota gapyny açdym. Sidene süýşýärler. Görýäňizmi? Gapyny açaň, sidene süýşýär. Öz ýerine gelip durýar. We sag bol saňa ýene. Gapylar. Ýene. Nissan Pathfinder dostlar. Gowy maşynlaryň biri şu var. Şu maşyn gowy. Men telpek goýýan şu maşyna. Çünki e, neme balyga o ýana bu ýana sürmäne gowy maşyn dostlar. Şu maşyn. Ýene. Ba e, zapaska aşakda dur. Ýene. 8000 dollara. No, ylalaşsaňyz bolýar bu maşyny. Nissan Pathfinder. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ene dowam edelim. Toyota Sienna dostlar ýyly 2010 motory 3 ýarymlyk bahasam 15500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Rodnoý kraska ine size gaty gowy Siennalaryň biri dostlar. Ene. Salona geçeliň. Ene görýäňizmi birka. Gapylar, patolok lýuk bar, sidenýalar. Ene. Bäde şu zady gaty ýaman görýän men. Muzika bolanok. Ene tarped ýagdaýlaryny görýäňiz. Probegem 189278 probegdir. Görýäňiz ine probegini. Ine maşak ýagdaýlary. Arassalany görýäňiz. No degim ýagdaýy ýok. Win koduny hem goýup geçäýin şu taýda. Degimi ýok diýen üçin. Aha, bu taraflaryny görýäňiz ine. Setka düşýär goýýan, arkaýyn girip çykýan setkasy. Ine koža. Bu nemeleri, gapylaryň nemeleri işleýär arkaýyn ine. Görýäňiz. Bagaž tarapy ine. Gaty gowy maşyn. Bagažyny görýäňiz ine. Giňje bagažy. Men sygýan bagaža. Sygýan bagaža. Podnožkany görýäňiz. Ine, gaty gowy Siennalaryň biri. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. X-li. X näme? X-li. Seň maşynyň nomerini goýup geçjek şu taýda bolýamy? Jaň et diýeli onda. Ene, şuň maşyny ene. Goýup geçjek nomerini. Özüňiz ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar, dowam edelim. Toyota Corolla dostlar, ýyly 2014, motory ikilik, bahasam 12500 dollar diýýär dostlar, halyjydyr dostlar. Ene, paket gelýän maşynlaryň biri ine şu. Toyota Corolla. 2014-iň Corollası. Muň ýaly Corolla görenler barmy? Ýazyp geçiň. Daşoguzda men birinji gezek muň ýaly Corolla görýän. Dogrusyny aýtsam, belki dogry gelendirin, e, bilmedim, ýöne şu wagt birinji gezek dogry gelýän. E, oýlaýan da şu wagt birinji gezek e, dogry gelýän diýip. 2014-iň e, nemesi, Corollası dostlar. Gapylar patolok lýuk bar görýäňiz, sidenýalar mata sidenýa. Ene, torpeda ýagdaýyny görýäňiz. E, torpedasy nämä meňzeýän eken? Palta kemrilermi, şoňa meňzeýän eken. Ene. Görýäňizmi? 149 878 kilometrde eken dostlar. Ene. Gapylar, ene bärlerini görýäňiz. Ene torpedany görýäňiz. Şu tarapy Corolla. Bagaj tarapyny görýäňiz ine. No widini görýäňizmi Corolla? Ine widi. İkilik motor. Corolla'da ikilik motor birinji gezek görýän. Ine. Ha bu da mı gitýär dogrymy? Sat, satyn alsalar. Piyanaya kolonkalar var. Ine. Evet bu da mı size ha alsanız. Padarka. Yine. İkilik motor. Yine Corolla. Bu Corolla gyzyklanýanlar. Kim gyzyklanýan bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine, degimi şu taýdandyr, içine geçmedik. Birem ak reňgiň üstüne trýok komponent sepilendir dostlar. Başga problema ýok maşynda. Dogry dama? Ana şoň ýaly. Galanynam görýäňiz. Dowam edeli dostlar. Opel Vectra B dostlar, ýyly 98, motory ikilik avtomat, bahasam 2700 dollar diýýär dostlar. Ine. Opel Vectra B. Salony görkezeýin, gapylar, potolok, sidenýalar, torpeda görýäňiz ine, avtomat korobka. Ine. Diska ýagdaýlary, bagaj tarap ikiligine. Görýäňiz. Ikilik Vectra B. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Sienna dostlar, ýyly 2001, motory üçlük, bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. Ine size Sienna. Azar görmedik Siennalaryň biri. Muň motoryna serediň. Üçlük motor ine. Üçlük motor. Ine dostlar. Toyota Sienna 2010-yň Siennasy. Ha 2001-iň Siennasy. Ine. Ine dostlar. Sidenýalar. Ine azar görmedik Sienna. 10 müň dollara diýýär dostlar. Ee, ylalaşyp alyp bilýäňiz muny sorasaňyz. Ine eýesinden arassa ýöne maşyn. Taksawat edilmedik. Ine. Diňe öýde sürülen maşyn. Diskalary bagaj tarap ine görýäňiz. Hemme zat ýerinde dostlar ine. Bu Sienna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Opel Astra G dostlar iň hadawoý soralýan Opel Astra G-lerden. Ýyly 2001, motory bir sekizlik, bahasam 5750 dollar diýýär dostlar. Ylalaşyk bar diýýär dostlar, ylalaşyk bar diýýär. 5750 dollara. Ene size hemme zatlar adnoý diýýär. Görüň galanynam. Ene. Iň köp e, münülýän, iň e, halanýan Astra G-leriň biri Daşoguzda ine. Gapylar, patolok, sidenýalar görýäňiz, radnoý. Gapylaryň nemeleri bilen, sidenýeleriň nemeleri bilen hemme ýeri radnoý görýäňizmi? Swedini, pod swed hemmesi. Ine. Hemme zat radnoý. Ine rulam daže görýäňiz pod swed. Ine. Arpel ýagdaýlaryny görýäňiz. Hemme zady pod swed radnoýdyr dostlar ine. Bu Astra G gyzyklanýanlar mehanikadyr özem. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaj tarapy ine. Bagaj tarapy. Ine. Gowy ýagdaýda. Aşaklaryny göreliň hany. Aşagynda näme bar? Ine zapaskasam ýerinde dostlar. Açarlaram damkrada öýtden ýalňyşmasam. Ine hemme zady ýerinde. E, arassa maşyn. Nu ylalaşyp alsaňyz bolýar bu maşyny. Ine. Brat, meň adymdan gelse ylalaşyp berýäň. Hökman suratdan. Hökman suratdan ylalaşyp berýär dostlar. 5750 dollar. Maşyna gördüňiz dostlar arassa. Galanynam görýäňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam ediň. Hoppa! Biz Bagt köşgiň öňünde dostlar. Mercedes E 350 AMG dostlar. Ýyly 2010, motory üç ýarymlyk, bahasam 14 müň dollar dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska, hemme zady ýerinde dostlar. Ine size Mercedes mi Mercedes, 2010-yň Mercedesi dostlar. Motory üç ýarym dostlar. Bahasy 14 müň dollar. Gaty gowy baha dostlar. I muň salonyna serediň, diska serediň, diska. Hä, ine salonyna serediň muň. Gapylara serediň ine. Polny hemme zady ýerinde. Görýäňiz meň keýp eden zadym mebel dostlar, mebeli. Ine mebel bu taýdan gelýär, goşulyp aňyra gitýär görýäňizmi? Ine torpeda ýagdaýlaryny görýäňizmi? Mercedes gaty gowy maşyn o Mercedes diýilýän maşyn. Ine. AMG özem dostlar. Ine. Baryna serediň muny bärde ine. Be. Patolok Alcantara görýäňizmi ine. Lýuk ba. Lýugyny görýäňiz üst tarapyny ine. Sidenýalar hemme zat bar öýtýän sidenýalarda ine. Özüniň radnoý sidenýasy ine. Hiç hili neme ýok. Çyzyk, ýyrtyk, o bu ýok ine. Ine arka taraplaryny görýäňiz ine täzeje 2010-yň Mercedesi. Ine bulary görýäňiz Alcantara ine. Bärlerini görýäňiz Alcantara ine. Gaty gowy owadan patology. Mercedes Benz. Ine indi bäri ine görýäňizmi setkany ruşnoý e, alynýar bul. Düşýär polny ruşnoý alnyp düşýär. Ruşnoý bu bä dogrymy? Ruşnoý ine. Iki gapy ruşnoýdyr dostlar. I bärde ýene bir setka bar ine. Bul knopka bilen ýapylýar, açylýar bu knopkada arkasy. Ine sidenýalar owadanlygyna keýpim gitdi ýöne. Gaty gowy sidenýasy bar ine. Reňkem süýt reňk. Söz ýok. Aşaklara serediň ine arassalygyny görýäňizmi? Gaty gowy arassa ýagdaýda saklapdyrlar bu Mercedes. Ine diska ýagdaýlary. Ine bagaž tarapynda görýäňiz bagaž tarapyny. Ine AMG E350. Gaty gowy. Ine. Söz ýok maşyna. Be. Söz ýok. Öň tarapyna serediň ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek dostlar, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Indem dostlar bu Bagt köşgüniň öňünden dogry maşyn bazara gideliň. Mitsubishi Montero dostlar, ýyly 95, motory üçlük diýdiňmi agam? Üçlük. Bahasam 5000 dollar diýýäň, dogrymy? Hemme zat zawodskoý dostlar. Hemme zat ýerinde, degim ýagdaýy ýok. Ýaşuly gowy sürüp duraýmyn. 95 diýdiň maýmyn ýylyny. Diska ýagdaýlary. Salona geçeliň hany. Gapylar. Potolok ýagdaýy. Be. Ýene sidenýalar arassa. Torpeda ýagdaýy. Ýene probeg e, rodnoý mu dälmi bilemok ýöne. Rodnoý mu probeg? Probegim rodnoý diýýär dostlar 401 müň probegde. Ýene avtomat korobka. Peredok işýärmi? Peredok işýärmi? Işýär, peredogam, kondisionerem işýär diýýär dostlar. 95-iň ýene Monterosy. Ýene balyň maşyny ýene. Gumuň maşyny. Ýene, ýene. Bagažlaram bar. Takas motordan alyp goýulgan. Be, öýde mi ola? Öýde du ha. Hmm. Bagažlaram bar. Bagajlaram öýde diýýär dostlar. Ee, bärde nemeden Bar, arkalaram bar. goşup bilýäňiz arkalaram bar diýýär. Hemme zady bar öýde. ha? Hmm. Hemme zady bar diýýär dostlar öýde. Ýene. Mitsubishi Montero diýilýäni. Pritsebem dakyp bilýäňiz arkaýyn. Ýene balyga gitmäne, guma sürmäne maşyn 5000 dollar. Maşyn arzanjyk. Eee, ylalaşsa näli iň düşük bahaň näli, iň pes bahaň näçä berip bilýäň? Biz adymyzdan gelse ylalaşarys. Ha, meň adymdan gelse ylalaşyp bilýäň ýagny. Boldy ine. Meň adymdan gelseňiz ylalaşyp berýär dostlar. Hemme zat ýerinde 5000 dollar. I galan zatlaram öýde diýýär dostlar. Ýokardaky zatlary, projektorlary, zatlary öýde diýýär. Galan e, hemme zady. Ine Montero dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, öz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz we dowam edelim. Toyota Camry öküz dostlar, ýyly 2010, motory 2,5-lyk, Bahasam 10500 dollar diýýär dostlar. E, reňkini sorasaň zwneşni wid bolan, e, wneşni wid bolan ýerine sepilende galan ýeri hemmesi özüniňki. Degim ýagdaýy nähili diýdiň brat? Ýok, degim ýagdaý. Görýäňiz ine öküz kelle soraýarlar size gelsin. Salona geçeliň. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa görýäňiz, torpeda ýagdaýy. Probeg näçe munda? Probeg. Gapylar. Ýene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap ýene görýäňiz gowy öküz kelle. No wneşni wid bolan ýerlerinde sepilendi ýa-da hemme ýer sepilenmi? Sepilmedikmi ony bilemok ýöne ýene ýene şuň ýaly wneşni wid bolan ýerlerinde sepilendi ýa-da. Ýene. Galanyny görýäňiz dostlar ýene. 10500 dollar öküz kelle, ýylam 2010. Galanyny eýesi bilen gürleşýäňiz aşakda nomerini goýup geçjek. Janyňyz sag bolsun we dowam eder. Toyota Sienna dostlar ýyly 2011 motory 3 ýarymlyk bahasam 16500 dollar diýýär dostlar. Diýim ýagdaýy şu kreladan içe geçmedik. Kraskasy radnoý ak svet galanyny görýäňiz ine size gaty gowy Siennalaryň biri dostlar. Ene salona geçeliň. Be bular ne seredeý. Ene gapylar. Patolog ýagdaýyny görýäňiz, sidenýalar. Mata sidenýa, ene. Torpeda ýagdaýy. Po, podswet görýäňizmi? Ene. Podswet. Ene. Probegi näçe brat muň? Aha. 2011 diýdiňmi? 2011-iň Siennasy. Bu gapy öz açylmaýar ha? Tros üzük, aňyrky öz Ha, tros üzük. Goýbersen bolany. Ha, tros üzük, aňyrky işleýär ha? Bu işleýänok. Bu işleýänok. Ha, düşündim. Siennalaryň şu taýyna seretýärlermi, nämesini seretýärler? Nämesi bolýar bärde? Döwük, söwükde. Ha, şonuň seretýärler. Eski ýagdaýlar. Sienna. Ha, esasy seretýän ýerleri. Siennalaryň ha? Ha, şolara seretýärler ha. Ha. Şu taýlary döwülýär ha. Düşündim. Podnožka goýlan görýäňiz. Nu gördüňiz dostlar galanyny özüňiz eýesi bilen düşünişýäňiz. Şuň ýaly Sienna dostlar 2011-iň Siennasy. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. We muny görýäňiz meni. Ýene. Devam edelim. Toyota Venza dostlar ýyly 2012 motory 3 ýarymlyk bahasam näçe diýdiň brat? 15 müň dollar. Deyim ýagdaýy näli? Deyim, ha, gapyda bar deyim, dogrymy? Radnoy akswet, dogrymy? Radnoy akswet Venza ine size dostlar 2012-iň Venzasy. Salona geçeliň, gapylar Patolog ýagdaýy görýäňiz, sidenýalar, podswet, polny hemmesi. Majigar, sweta muzika, Ine. boçka. Hemme zady bar, he? Polny DJ ýagdaýda. Ine, sidenýalary görýäňiz, ha, tar. Probeg näçe? 180. 180 müň. Mil, mil. He, 180 müň milde. Win kod ine dostlar. Ine, dalşy dowam edelim. Hawa, yzyny bagajyny aç göreliň. Gapylar ine. Ine dostlar. Ve diska ýagdaýlary bagaj tarap ine AVD diýe dostlar Venza. Ine dostlar bagaj tarap. Oho. Boçkasy mı lan? Hani görelim bunu. E, açılman açılman da gizlenip duran eken bu zatlar o. Zavodskoy mu bu? Zavodskoy boçkasy. Bu näme bu? Aptečka. Aptečka. Kellen koy. İçinde yok istatı. Yok mu içinde istat? E aldak koyupsun ha. İçinde vardı. Hani görelen içinde bağ deyip montaj edelim ya. Ha, bu taya game seyim koysan hem bolýan eken da hemme zat. Dollar. Köwüş o, dollar pollardan dollarsan hem bolýan eken kardeş. Ine, arassaca ine. Venza, knopkada yapılýar. Ine. Bu Venza gyzyklanýanlar, dostlar, kim gyzyklanýan bolsa, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Venza 2012 dowam edelim. Toyota Avalon dostlar, ýyly 98, motory üçlük, bahasam näçe diýdiň? 8600 dollar. Deyim ýagdaýy ýok. Sakrela diýdiňmi ýa? Ha, Sakreladan deyim ba. Radnoy ak svet bolsa diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine 98-iň Avalony. Gapylar, patolog lýuk bar. Sidenýalar görýäňiz. Torpeda ýagdaýy. Probeg 233 müň probegde dostlar görýäňiz probegini. Avalon soraýarlar ýene size gelsin Avalon. 98-iň Avalony. Bu Avalona gyzyklanýarlar. Hani nide siz? Ýene aşak ýagdaýlary. Bak ine torped ýagdaýlary görýäňiz. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşak eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň. Dowam ediň. Maşyn bazaram sowady. Kelleden gün geçdi dostlar. Bir hili yssy howa, bir hili neme howa. Sowuk şemal bir hili howa. Düşünebilmedim. Nito boldy şu wagt maşynda kondisionerde oturdym, özüme geldim biraz. Kelle aýlanýar. Gideli. Elden geldiğiçe video çektim dostlar. Şu taýda aýtyp geçmeli zadym bilýäňiz biziň e, sponsorymyz Prada egin-eşik we aýakgaplar dükany. Şu eniňdäki zadam Prada egin-eşigi dostlar. Gaty gowy kaçestvenli geýimler. O taýdam geçiň dostlar, hökman ýagdaýda geçiň. Aýlanyň, görüň. E, maslahat berýän geýimleri gowy. Aýakgaplary wapşe gowy, kaçestvenli ýagdaýda. Aýlanyp görüň dostlar. Näme diýen? Elden geldigiçe video çekdim dostlar. Ve e, bilýän bilýändir, bilmeýäne e, aýdyp geçýän dostlar. Türkiýeden Wi-Fi ve tmcell işlerini etýäs dostlar. Şu gapdalda goýdum ýene Wi-Fi ve tmcell işlerini. Nomerim bar, WhatsApp nomerim o taýdan habarlaşarsyňyz. Tiz we amatly ýagdaýda geçirip berýäs dostlar. WhatsApp'dan habarlaşsaňyz tiz ýagdaýda dostlar. Ana şoň ýaly janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Indiki videolarda görüşýänçä. Dawayty dostlar. Daşoguz Köpürli söwda merkezi. Görýäňizmi demem aly bilen bak bir. Bolmasa ýöräm ok. Onça munça. Asla ýöräp gelýän. Bir hili howa bar dostlar şu gün. Dawayty.